Tureski seriallary ýagşy görmeýän dedem. Bulacağım bir şey yok. Sana rağmen bulacağım. Yürüyelim mi? Indi şuň nemesi interesny? Biman biman zatlar görmeden aç Russiya kanal adamlar zat göreli. Gyjygar haç. A nime boldy 2 minut şurada serial görüp oturman tow etdimi. Bana ne kadar Bu aktrisanyň ady me ýaman ýagşy oýnaý eken rollerine. Nihan bu kızın adı. Nihan yaman zor yakşı kino oynadı bara. Şonda hem bemany serial. 5 minutdan soň. Yaman yakşı serial görüverin al düşünesiz. E men düşünmedim munuň äri bar bolsa, bu beçe nime onda munuň lübowniý mi? Liboniye emez. Bular birbirini öňden hem yaxşı göretdiler. Bu kızı zastay dedi bu yine bu yer çekene Emir'e ere berdiler. Bular öylerden madden yatadılar. asla asla. Hay gyjygarlara kara öldürdüler Kemal'i bara suka. Uçmunkuna gel öldürettim ben sonra bana gelen bolsa. Görmek serial gem özün gör. Kanka bemany Durun serial yaşlı etmen Kemal ölen yok abratını geledi. Direl geldi mi?